52-lenji jelese, jeleseýi Porsuşy Pasuhdan ýa-da sorag-jogap bölüminden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina seyyidil enbiýai vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem musulman oglum, biraz gijä galdy. Maňa bagyşlap boluň. Allah tebarek we taala hemmejegimizden azdandyr, kändendir haýyr hasanatdyr, haýsy bir haýyr ameldir, Allah taala kabul etsin. Adamzadyň amalynyň dogry bolmaklygyndan soňra iňki bir möhüm zadyň biri adamzadyň niýeti dogry bolmaly. Niýet eger dogry bolmasa, amalyň dogry bolmaklygy bilen Hudaý tebarek we taala kabul etmeýär. Ikisi-de bilelikde ýagny hem amal dogry bolmaly, hem niýet dogry bolmaly. Niýetiň dogry bolup, amalyň dogry bolmasa, Allah taala kabul etmeýär. Amalyň dogry bolup, niýetiň de dogry bolmasa, ýene Allah tebarek we taala kabul etmeýär. Hamana ferez, şu wagt men bir ýagşy iş edip durun. Amalym dogry amal. Sorag jogap diýip bir bölüm goýupdyrys. Başdaky musulman doganlarymyza kömekçi boljak bolýas. Ozal men şu wagt şu kömekçi bolmaklygymda amalym dogry indi. Niýetim dogry bolmasa. Men şu gürrüň bermeklikden, şu porseş passo goýmaklykdan adyň yzynda bolsam, abraýyň yzynda bolsam, magamyň yzynda bolsam, mensebiň yzynda bolsam, ryýasatyň yzynda bolsam, şöhretiň yzynda bolsam, ertir kyýamat güni Allah teberek we taalaň biz ýanyna baramyzda Biziň amallarymyzy şu perişdeler ýazyp durlar-da, şu ýazylan amallar Hudaý Tagala arz edilende, Allah tebarek we taala, Akbilu hazihi, alku hazihi, waqbalu hazihi diýip aýtýar. Ony oklaň, muny kabul ediň. Ony oklaň, muny kabul ediň. Ýa Rabbi Allah diýip aýtjak perişdeler. Seň yzzatyňa kasam ýa Allah, özi amal etdi, biz amal edenini ýazdyk diýip aýdanda, Allah tebarek we taala näme diýip aýtjak diýýär? Menden çürim däl diýip aýtjak diýýär. Ýagny meni Allatagalaň ryzaýatyny üçin eden işi däl, dogry amaly dogry siz amal edipdirsiňiz, namaz okypdyr, araza tutypdyr, zikr edipdir, sadaka beripdir, gürrüň beripdir, teblig edipdir, dawat beripdir. Emma meni Allatagalaň ryzaýatyndan çürim däl, meni Alladan sogap almadan çürim däl. Amalym dogry, emma niýetim dogry bolmasa, amalyň dogry, niýetiň dogry bolmasa, Allah tebarek we taala musulman dogan asyl kabul etmeýär. Bu bir tarapa gazy. O bir tarapdan, ferezen, meň niýetim dogry. Emma amalym dogry däl. Hamana näporum, men alhamdallah namazda namaz okyp durun, men namazymda alhamdallah iki tarap okaýan. Ettehiýatyny iki tarap okaýan. Niýetim dogry, Hudaýa öwjek, Hudaýy täryp etjek. Namazymda iki sejde etýän. Bagyşla, dört sejde etýän. Ýa namazymda iki tarap ruku etýän. Niýetim dogry, Hudaýa ýakynlajak. Emma wagtyky amalym dogry bolmasa, ýene Allah teberek we taala musulman doganlym kabul etmeýär ýani. Hamana şu wagt belki amyýanarak men mysal ursam, tarapyň bar indi öwde gurbanlyk bar-da, öwde gurbanlyk bar. Tarapyň niýeti dogry. Emma amaly dogry däl. Näme yapar hamana sileý rehm diýip baryp barahyň gelneje bilen salamlaşyp dur, namährem bilen salamlaşyp dur, namähreme girip dur, çykyp dur. Niýeti dogry, emma edip duran amaly näme? Dogruja haram amal. Allah teberek we taala musulman doganlym kabul etmeýär. Onuň şu taýdan bütin öz ýaşaýşymyzda Allah teberek we taalaň ýanynda biz magbul boljak bolsak, etýän işimizi Hudaý taalaň ýanynda kabul etdirjek bolsak, ertir kyýamat güni şu çekýän zähmetlerimiz Hudaý teberek we taala sataşamyzda meni seniň derdimize degjek bolsa, amalymyz dogry bolmaly, niýetimiz-de dogry bolmaly. Niýetimiz dogry bolşy ýalak, amalymyz dogry bolmaly. Amalymyz dogry bolşy ýalak, niýetimiz dogry bolmaly, ýogsam Allah tebarek we taala musulman doganlarym kabul etmeýär ýani. Hop baraýly sorag jogaba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ana oglan sesim barýarmy? Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Sag otyrsyň? Wa alaikum assalam. Ýagşymy halyň? Ýagşymy halyň? Gowy alhamdulillah. Salam. Gowmy özüň? Jam musulman oglum. Aýda soruň. Aýda aýda. Gowy alhamdulillah gowy. Hawa alhamdulillah. Bar boldy sag bol. Özüň almak boldy. Şeýle. Gözüňe de. Salamat bol. Internet kän gowy däl. Bir teşekkürden çym gelipdir. Bolýa musulman doganym, internetiň kän gowy bolmady. Ha, sesiň men talyban eşitdim, aýtýan zadyňda aňladym. Allah Taala kabul etsin. Dünýä ahyratyň abat bolsun. Ýola dost dogry ýol. Ýol meň ýolum däl, ýol Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň ýoly. Ýol Henefi mezhebiň ýoly. Ýoluň dogrulygynda musulman doganlam hiç bir şek ýok. Fakat biz Hudaý Tagaladan yhlas diläýli, ahlak diläýli, sahy bir niýet diläýli. Inşallah ki Hudaý Tagala towfyk bersin, sag-aman Allahdan jennetine aşmaklyga. Ber sorag jogap ber ýazgy bölümine baraýly baran zatdan gelen zatdan göräýli. Üç defa salam gatdy Ferene. Ýasydan soram il ýany salamrak goýaýasmy näme Abdulnasir? Salam haç goýaň on ýarymda da goýsak gorak boljakmy näme? Hap göräýli. Evet, kümüş tepeçiğinin biri gelipdi. Cenab Reza Esel. Ah. Oraydy. Aga Reza gelebilýärmi? Ha. Salam aleyküm. Wa aleyküm selam we rahmetullah. Pir sahab nädire ha? Aga Reza Esel gawmy sagmatyň? Allaha şükür sagaman näme? Gawy alhamdulillah. Janyň sagmy? Gurgunlykmy Hudaýa şükür gawy. Alhamdulillah. Janyň Reza işiň bolmy? Asyn kuta bilen namaz okymak nädire hökümi? We-de asyn kuta bilen namaz okymaklyk öňräk, ýagny bir on ýyl mundan owal, on bäş ýyl mundan owal şoň kerahiýeti bar, mekruh diýip aýdardylar. Nämeden çürim? Çünki asly namaz okylmaklykda bir heýet bilen, bir labas bilen, bir puşeş bilen namaz okymaly ki adam mymançylyga çykyp bilsin. Mymançylyga gidip bilsin. Otam taryban bir on bäş ýyldan mundan owal, şaýat 20 ýylda bolan bolsun. Biziň öz türkmen il aramyzda, ferhengimizde asyn kuta geýmek bir aýyp bilinýärdi. Ýokuş bilinýärdi. Şony bir barahym bir innegsizlik bilinýärdi. Mymançylyga gideňde, aýada baraňda, toýa baraňda asyn-kuta biri geýip barsa, bu nädip beýe diýip şony aýyplaýardylar. Emma soňram orfy jama öwez boldy. Bu hokmuň-da mebnasy, düzgüni orfa görä. Şo Nebi aleýhissalamdan aňyrdan bäri Henefi mezhebi fykynda falan-falan diýen gürrüň men şu wagt çenli göremak. Darül iftada-da şuň üstünde gürrüň bolanda, şonki şu günki gün Asynkuta bilen toýa gitmeklik, ýasa gitmeklik, bir iliň arasynda gezmeklik indiki aýyp bilinmeýär. Onsoň şo taýdan indi şu günki gün hokum şoňa şu ki, şu kerahiýet refi bolarly, şoňki bäs bäsi orfi bolarlygy derekli. Indi ýaňky asynkuta namaz okamaklykda hiç bir irat ýok. Ýagny adamzat namaz okaýanda bir puşeş bilen Bir hurum namaz okymaly ki myhmanyň öňünden çykanda, myhmançylyga gidende şo bilen hiç bir utanç bolmajak bolsun. Hamana şu wagt iş egmaş bilen namaz okymaklyk mekruh. Şo näme sen iş egmaş bilen myhmanyň öňünden çykmaýaň. Ýaňyda myhman gelen bolsa sen oglanyňy iberýäň öňünden çyk. O bu tarapdan özüň hammama girip duş alyp egmaşyňy öwüt edip bar, awur arassalan gelýärsiň da. Şo taýdan iş egmaş bilen namaz okamak dogry däl diýilýär. Elbetde hop bir adam daraň direň bolsa, hulasy başy egin-başy ýok bolsa, zady ýok bolsa, ol aýra bir gürrüň. Onşa taýdan şu günki gün şu suratynda asyn kudaň namaz okymaklykda hiç bir irat ýok ýani. Ussa ýene bir sowal. Hawa. Şu erkek adam dar geýmek näme hokmy? Erkek adama dar geýmeklik. Mufti Mehmet Şefi Osmani rahmetullahi aleyhiň bir kitaby bar, Ahkamul Kuran diýip. Äsli aňyrda Mufti Mowlana Eşrefeli Tani rahmetullahi aleyhiň barahym şu öz üstünden şol ussat şägirt bile şonuň üstünde ylymyndan peýdalanyp ýazylan zatla Ahkamul Kuranda üçlenji jildinde wagtyky hijabyň üstünde gürrüň edende şonda erkek adama-da dar geýmeklik haram diýipdir we zenana-da dar geýmeklik haram diýipdir. Zenanaga dar geýmekligiň haramlygy belli, keşun kun Sen şu wagt biz erkek adamda, biz erkek adam bu zatlara düşünýär. Şaýat müňde bir zenana erkek adama gelýän ehsas, erkek erkek adama bolýan weswese. Erkek adama gelýän oý, pikir, hyýal, teleki, duýgy müňde bir şaý zenana gelýän bolsun. Emma biz erkekler Hudaý teberek we taala şu forma ýaradypdyr ki başdaky zenanala öz puşeşinde, öz geýgisinde öňünden gözleýände şo erkek adama meýil etdirse, yzyndan gözleýände erkek adama meýil etdirse, ýagny şoň bedeni belli bolsa, şo suratynda bar häketse erkek adama şo weswese etýär. Şo taýdan näme edilýär? Şol dar köýnek geýmeklik, ýagny bir puşeş iki zenana ýörip barýarka, şoň emmany belli bolsun, adyndan belli bolsun, öňünden belli bolsun, Bäher nebi başy erkek adamlar özüne meýil etdirsin, şu zat emma rahym zenanalara şeýle bara dar köýnek geýmeklik näme? Haram diýlipdir. Bu ene şu suratynda Mufti Mehmet Şefi Ismail rahmetullahi diýýär, erkek adamlara-da şeýle, erkek adamlar dar geýmeklik, ýagny jurbaly dar, Barahym, Hudaý saklasyn barahym bolasa, öňünden ardyndan gözlände bedeni ýabşygly, şo-da erkek adamlara olakan günäkärçilik haram diýipdir, äslen dogry däl diýeni. Indi sen mana Reza sen pikir etseň özüň birazjyk oýlansaň-da bir adamzadyň bir sylagy bar, hormaty bar, dar geýmeklik, o mana Hudaý saklasyn barahym öňünden gözlände başa borun, yzyndan gözlände başa borun. Bu bir adamyň bir şahsyýetine bir gelişmeýän zat äslen ýani. Belki erkek adam bolsun, zenan bolsun, erkek adam bolsun, zenan bolsun, ne kadar giň geýse, şoň sylagy artýar, hormaty artýar, şoň mana hem abraý artýar. Ne hassa sen şu gün men şu wagt barahym töwerekde, obada däl men şu wagt. Töwerekde barahym myhmançylyga gitdim. Ozan hem şu bazarda gezip ýörken men öz-özüm oýlanýan. Ki wagty ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öz mübarek hadisinde aýtýar ki, Sinfani min ummeti iki jemaat bar men ummatymdan şoň göremak. Eger şolar barahym Jennete jennet, jennetiň 500 ýyllykdan soň Isanyň burny hak çekýär diýipdir kim? Biri şo bir zenanlary ki, köýnekli, ýalaňaç meýil etdirýär diýýär. Sen şo jamada bar hula sen gözüň derýär, gözüň beýle şeýle düşende adam şonda aňlaýarsyň ki, şu türkmen köýnegi ki şu gün geýlip barýar, Hudaý saklasyn jawan oglanlary biziň mana hem özüne meýil etdirýär, şunda ulakan günäkärçilik barlygyny her kim aňlaýar. Şo näme diýip, bu jamaany fesada çekip ýör. Bu küllen marahim başyky adamdan gomrah bolmakdan sebäp sebäp bolup gezip ýör. Olam şada bir aýdylýan gürrüňde bar-da, dar köýnek geýmeliler bolanda erkek adamlar gözlemesin da diýýär. Biziň gözlemesizligimiz ol aýra bir höküm, oňa gürrüň ýok. 31-nji aýat, 32-nji aýat, ýa 30-njy aýat, ýa 31-nji aýat, Sure-i Nur baryp okaýanda Allah teberek we taala bir erkek adamlarda buýrupdyr gözlemesizligi. Emma zenanlara-da buýrupdyr namährem gözlemesizligi we awdallygyny örtmekligi. Onam şo taýdan biziň gözümizi saklamaklyk aýra bir höküm, we zenan aýal doganlarymyzda şu suratynda bir puşeş, bir labasy geýmeklik ki başdaky erkek adamlar şolary görenlerinde, şolaryň bedenlerini görenlerinde daşyndan şolara meýil etmesin, höwes etmesin, weswese bolmasyn, men dost dogruja aýdaýyn, şehweti tährik bolmasyn, Şol bara aýallygymyza, şolaň boýnuna bara hem şu bara hem bir wajyp zat, farz zat, gaty bir ýene ulkan bir günäkärçilik. Nagadar ha jawan oglular şu gün şeýle bir puşiş bilen gynansak-da, näme etýärler? Fesada çekýär. Onça da garza, loppa kelam şi, dar köýnek geýmeklik, dar jurgul geýmeklik zenanlara haram zat. Meger bar adamsynyň öňünde bolsa. Meger zenanlaryň arasynda omur muşkil ýok, bir puşiş iki bara hem bir zenende bolmandy. Erkek adamlar şo suratynda dar jylwar geýipdir şo suratynda öz barahyn bir beýik çökegiň belli etmeklik bu küllen haram zat ulakan bir günäkär. Boldy ussat, saňa ýakyn. Bolýa garza bilýär salymda. Jazakumullah. Bolýa assalamu aleýkum. Aleýkum assalam we rahmetullahi we berekatuh. Sada bir musulman dogan sorag sorapdyr. Şey, men oglanymy molla iberjek diýipdir. Molla iberjek ýerimde nämäni gözümiň astyna alaýyn ki, meň oglum çyn molla bolsun. Çyn dine bir ýarajak adam bolsun diýipdir. Musulman doganlarym, iňki möhüm terin zat Oglunyň molla berjek bolsaň, şol mollaçylyk berjek ýeriň ähli emel bolsun. Karyçylyk okatýan bolsun, mollaçylyk okatýan bolsun, şoňa meňzeş haýsy bir okatylýanlar okatýan bolsa, şol ussatlar iki şo tada bar, şola ähli emel bolsun. Ýani şerigat ugurda halal-haramy saýgarýan bolsun. Tagwa bolsun, günäden göwresini çekýän bolsun, bedgatdan göwresini çekýän bolsun. Ýogsam ol näme eder? Seň oglanyň barahym, oň gyrky, oň ýüzi, oň aýy, oň ýyly diýip barahym, şu suratynda äminne ämin kabul bolsun diýip, haramy meňzeş logmany iýdirip, o küllem barahym seň oglanyň barahym, Hudaý saklasyn, bonýadyny. nabut etýär. Onuň şu taýdan her ýerik berseňiz beriň oglan-uşagyňyzy, ýöne gözläň şol Hanefi mezhebe amal etýärmi? Eger Hanefi mezhebe amal edilse baba men şonuň üçin ýüregim agyrýar özüm. Şol biziň hüjrelerimiz jamaa nägadar adamlar täwil berip başarýar. Nähorum adamlar täwil bermeli şola bilýäňmi? Biziň hüjrelerimiz metjitlerimize, biziň namazhanalarymyza şeýle bir adamlar şola täwil bermeli ki her gün maraň şu zada metjidimizde dinden gürrüň bolsun, diýanatdan gürrüň bolsun, halaldan gürrüň bolsun, haramdan gürrüň bolsun, şerigatdan gürrüň bolsun. Metjit fakat namazyň jaýy däl. Pygamber Huda sen wagtynda metjit hemme zadyň jaýymyşdyk. Ylym öwrenilýän jaý şu zadymyşdyk. Jihada gitmek bolsa şu zada pikir ederdimişdik. Ha, haýyr-hesenat etmek bolsa şu zadymyşdyk. Metjit küli merkezi din-da. Ondan şu zada musulman doganlarym sözüň gysgasy mollalaryňyzy, oglanlaryňyzy bir ýere barýan ylym okymaklyga beriň ki, şolaryň ussatlary ähli emel bolsun. Ähli emel bolmasa Hudaý saklasyn, ol bar oglan-uşagyňyzy nabut eder. Ha maşallah. Hawa şol Galp barahym uruň inşallah. Laýk ediň ki kän inşallah taala Fezaý mejazide peýşdiň sobatyna sebäp bolýar. Bir sorag sorapdyr elbetde bi awalla soralan sorag. Jensde bahalap barýar. Tüwi alýarsyň tükeniňe bir ton, iki ton, ýagdyr, gantdyr, haýsy bir zat. Gyýmat galýar. Hamana sen şu gün hamana tüwiň kilosyny barahym segsenden alan bolsaň. Indi kim bir hefteden 100 bolupdyr. Näme edeýli? Aýak gyýmata gadyma bermelimi? Jedid gyýmata bermeli. Ýok musulman dogan, be gyýmata ruz bermeli. Be gyýmata ruz. Hamana 80 alyp dursaň, bir hefteden soňra 100 bolupdyr. Sen şol bazardaky gyýmata satmaklyga ijaza bar. O näme diýip? Şoň köwede akly taýdan şeýle. Bular şeriň hökümki. Ýani akly taýdan biraz düşündirjek bolýan-da. Akly taýdan şeýle ki, eger ferezen biziň Iranymyzda hene görnen zatda belkem olla göradyk. Ferezen biziň Iranymyzda hamana biri bir ton tuw alypdyr, kiluny hamana segsenden. Bu-da gel akanam gyýmat etek gaç akanam kilu bolupdyr 50 hamana. Indi ştada millet hä pahyr awal 80 aldy, indi 50 boldy, şol 80 müňe bermeli diýip 80 bererlermi? Gyýmat arzanlapdyr diýerler-de, şeýle dälmi? Eý, şo suratynda gyýmat-da bahlanda ikisiniň-de kep gürrüňi des-deňje bolýar, bir-birinden parhy ýok. Şo gyýmata ruz bilen satmaklyga ijaza bar. Ahmet jany, o taraç geçir aga. Assalamu aleykum ve rahmetullah. Ve aleykum assalam. Molana gawmyň? Elhamdülillah usta gowdam var ýagşymy? Sagmatyn, janyň sagmy? Bar bol, almalla kuwat. Diýip kuwat. Gawmy ha? Sen näme? Sen näme? Live-de sen näme işiň bar? Aý, geň geň soraglar soraýarlar, hom yzyndan wahabi diýip aýtýarlar, dogry dälmi? Men höwre damarym dartýar. Diýsene diýsinler, näme aýby bar? Pygambere diýipdirler. Hom men bir muhtasar okuýan ýerim köketjik bolýan-da, Darüleftany. Şeýle hop köke boraýdy. Özi musulman doganlarym Amanullah Ahun Tagsyr, Mufti Amanullah Ýolma we Mufti Merdanyň okuýan Darüleftasy şe. Biz okuýan kitaplarymyzyň birisi Umdatul Kari, Hanefi mezhebiň şerh hadisisi, Fethul Bari, Merkat, başga Emdadul Bari, Al Bahrul Raik, Fethul Gadir, El Fetawa Tatarhaniýe, El Fetawa Hindiýe, Reddul Muhtar. Miziň üstünde gözläňiz, Reddul Muhtar Hanefi mezhebiň mu'teberterin kitaby. Reddul Muhtar ikilenji miz. Reddul Muhtar Fetawa Hindiýe. Gözleň musulman doganlarym, şu zada Aglaby istiftalar iki hal bolýar, mutabygy mezhebe Hanefi hal bolýar. Ýagny bir fetwaýy görmersiň ki Darüleftaýy goşdan şeýle tagsyrylaryň okaýan ýerinden çyksyn, ki muhalyfy mezhebe Hanefi bolsun. Göze bir zat Moran, Darüleftan daşdan bir köke, şeýle daşdan bir namazyň köke. Beter ýakyndan köke. Daşdan bir köke. Şeýle, berekella. Şeýle, ha, berekella. Şoför köke, berekella. Ha, indi boldy. Ahsen. Darülefta şurada Musulmanlar bolýan näme? Ştat Biz hadisi kitaplarymyz, bir de fıkhi kitaplarymyz öz mezhebimizinki, bir de fetva kitaplarymyz öz mezhebimizinki. Bu kitaphay mezahibi muhtelif. Ohm şu da bir zat ki indi köketjek bolýan tafsir şu ki biz işte temrin fetva we fetva helt ýakda dogry dälmi? Evet. Indi şunda özen fetva heldimizde delilimizi. Fil Bedaýy. Bedaýy Senaýy Hanefi mezhebiniň gawy kitaplarynyň biri. Tatarhaniýe, Hindiýe, Şerh-i Ziýadat deki näme Imam Muhammed Şeýbani rahmetullahi aleýhinki. Gel hem ýene bir istifta kökedeýin. Diýdi, Kale Kazy Han, Menbäül Ulum, Kefaýetul Mufti, Hindiýe, Behr, Hanefi mezheb. Gel ähä, Kenzul Ummal, Hanefi mezheb. Fetawa Inul Ulum, Aha, gidiber. Bir bir gel istiftada açyp açyp gözäňiz. Şu taýda okadylýan kitaplaryň hemmejigi elhamdülillah Hanefi mezhebe görä ähel bolýar. We ymza ejek bolanda Mufti Muhammed Zekeriýa Dehwari hafizahullaň ymzasy ki Hanefi mezhebe şeýle bir gaýym adam şoň üsti bilen bolýar. We indi şu taýda gelip siziň alyp barýan ýoluňyza Wahabi diýip aýýarlar, ýa Mufti Merdani sahabyňka, şolar Allaha gasam şol Wahabi diýýär, bir gelsinler Allaha gasam içsinler, ki Eýnul Ulumy goşt Hanefi mezhepden gaýry fetwa berýär diýsinler, ony biz kabul diýdi. Emma biz Allaha gasam içmäge taýýar ki, ştada Hanefi mezhebe görä fetwa berilýär we Hanefi mezhebe görä fetwa bermekligi bize öwretýärler. Dogry. O mende öz wezipem bilip ştada gözläp durun käsile Wahabi diýarada biz özümiz sersagt Wahabi bilen hatda hususan ustad şu gaýry mukallelaň adlaýsyz damarlar dartjak bolýar. Çünki höwre gaty mezhebe paýbent hassas adam da ustad. Dogry. Wallahi hadi bir şuna edeýin diýdim bir etdiler. Jazakumullah. Dünýä ahyryň abat bolsun beter kabul etsin. Allah kabul etsin. Jazakumullah. Selamu aleýkum. Aleýkum selam. Sele rehmiň hakynda keple diýipdirsiňiz. Sele rehmiň hakynda geçenki jelesede men gürrüň berdim. Ondan şol Ahun ýolmalar diýen barasy bir peç bar. Şondan bardan şu gürrüňi yzarlaň. Geçenki jelesede men şony aýtdym, bu wagt öwürläp durasym gelenak. Bir musulman doganymyz sorag sorapdyr. Bu sorag ýene bir geň sorag. Aýalyňdan soramany näneň dädeňe pul berseň irady barmy diýipdir. Bu beýlesi beýle diýip bolar bilýäňmi? Äsel kebarahym bäzen bolýar aýalda bihabar adamyň jübünden alyp näne dädesine berýär. Muňky beýlesi beýle düşügli bilýäňmi? Ýa musulman dogan de, gazanç etýän sen, öýüň patyşasy sen, sen malyň harç etmeklikde aýalyňdan ejaza almaklyk seň boýnuňa däl. Elbetde hop aýal, aýal parh etýä. Eger belany setbarahim hulasa bir güýçlürägi saňa düşen bolsa, hulasa boýny ýogyrak çytdybarahim ziň-ziň baran känedip kelläňi agyrtýan bolsa, Hiç aýtmakdyň ehtiýajy ýok. Ene-ataňa kömek etmeklik bary bo, ýani geregi bolsa, seň-de baryň bolupdyr musulman dogan mana seň boýnuňa farz. Olam şu taýdan bar ahim muň hakynda zenanaňdan hiç bir ýani bar ahim hak almakdyň, ejaza almakdyň geregi ýok. Elbetde ýaňky gürrüň da bilýäňmi? Şun zenan zenan parh etýär, bäzi duýgular bar ahim parh etýär. Ol şol ýalakda siz bar ahim zenanaňyza bildirmäň. Bildirmänjek harç ediberiň. Allah Taala kabul etsin. Mansur Muhammedi. Göreli. Teswire gara düşenler boljakmy? Assalamu aleykum. Assalamu aleykum ustad. Wa aleykum assalam wa rahmetullah. Sagman otyrsyň? Hudaýa şükür godam baryňyza. Jam musulman doganym soraň haýda. Ustad men bir e, welaýatyň peýjinde hop bir post gördüm. Ondan soň saňa deň urupdyrlar, hom bir sorag sorapdyrlar, ýadyňa düşýärmi şo? Hawa ýadymda. Meselen aýdypdyrlar, Ana agaý Abu Bekr diýende ho bir bendegi çobakon falan diýipdir maňa. Şuň gürrüňi näme? Ýok, olar dogrusy adamzadyň bir fikri taýdan bir ýadaw wagtlary bolýar owala. Bijire deň urýan adamda bile şu ilerkileň bir fuzul adamlary. Ilerkilede muhtelif adam bar içinde. Enji biz ähli sünnetiň içinde tontro-da bar, kontro-da bar. Ol ilerkileň içinde tontro-da bar, kontro-da bar. Ozal şu ilerkileň içinden bir fuzul-fuzul adamlar bar. O gije sagat on ýarym, on bir. Bir zehniň ýadaw wagty, zehnim ýadaw däl wagty-da men oňa şu jogaby üýtgejekkä. Ýöne şolaň bir şu zatlaryň yzyndan aýtjak bolýan. Oň şonda şo wagt deň gurup barahym şol holafak ýene bir zada sögüp, şolaň hakynda biehtiramy edip, hop men muň hakynda awala tejribäm bar-da, deň gurupda barahym saňa bir zat diýdirjek, ertir kuşan zebt etdi barahym şu formanyň palan diýip barahym şu formada kaza-meza neşr etýän. Oň bir-de şo taýdan ussat bilen maslahatlaşdyk. Näme edeýin ussat diýdim men. Goşt bilen ussa maslahatlaşamyzda, onda diýdiler ki, aga, şu senf adamda şolardan her kim mana size sorag hak etse, şuň yzynda şunuň dogry niýeti ýok. Şu suratdan siz şu küllen mana aga biz jogap bermeli bolduk. Gürrüň şoň. Oňam be Hazreti Abu Bekr şu gije şu gepi diýip oňam. Näme kepdi şo? Näme kepdi? Kep ýadyma düşenok. Näme şu gije näme Fatyma, Hazreti Fatyma näme hamle etmelimiş öýüne falan. Ha berekella o da Hazreti bi Fatyma radıyallahu anh hakynda gynansakda şu ilerkileň bazylary Sahih Buharydan, Sahih Muslimden, has Sahih Buharydan şu ewün adyny kesip şolar birbirine duşman kökedýärler şola gynansakda. Beýle bir gürrüň ýok. Heý bir boljak zatmy? Ki Hazreti Ebu Sıddyk razyýallahu anhu däl, biz sahabalaryň hakynda gyzawat etmeli bolsak, sahabalaryň hakynda gyzawatdan çürin dört däne-de ýol tapylýar. Awal Kuran, ikilenjiden hadys, üçünjiden taryh, dördünjiden akyl. Aňa sen bilenjenden bir dolagan, nezaket edýär. Gapdalymyzda ýatanma, Kuran boýuna horluk çekýär. Dykgat öde, biz başga bir adam hakynda gyzawat etmeli bolsak, Sahabalar haky gyzawat etmedi. Awal Kuran. Kurandan sonra hadis. Hadisden sonra taryh, ondan sonra akyl. Ondan wagty ki şu wagt men aklymyň ýöriden zadym, aklymyň gelip aklyma gelip duran zat. Taryhda gelip duran zat. Haýsy bir hadis zeifdir, bir zatdyr şonda gelip duran zat. Kurana ters bolsa, biz Kurana amal etmeli. Allah tebarek we taala Kuranda sahabala was-sabiqunel awwalun minel muhajirin wal ensar şol başdaky sybgat edip barahym Allahyň ýoluna hijret edenler bar Mekgeden Medinä hijret edipdirler şolar minel muhajirin wal ensar hem muhajirlerden hem ensarylardan wellezine tebauhum bi ihsan Allah taala şolaň hakynda razyýallahu anhum we radu anh diýipdir. Meni Allah şolardan razy diýipdir. Otam wagty ki Hudaý Taala şol bir adam razy diýende, şol rezaýeti ebedi bolýar. Şu wagt hamana bir adam öz dostundan razy, haçana çenli? Şondan bir halal şerigat görýänçe. Çünki oň ýüreginden oň habary ýok. Är heleýiň arasyndaky gürrüňde şeýle. Är heleýden razy, heleý-de adamsyndan razy, haçana çenli? Bir-birini ters zat görmese-de. Emma Allah tebarek we taala wagty bir adamdan razy men diýýär, şoň rezaýeti ebedi bolýar. O zaman wagty ki sahabalaryň hakynda gelip Kurandan Allah taala men razy diýipdir, gelip bu tada bir haýsy bir hadisi düşündirligiň üstünden, ýa bir zeýif hadisiň üstünden, ýa bir ýalan hadisiň üstünden, ýa taryhyň üstünden, ýa öz ýany aklyň üstünden gelip-de barahyn olara dil ýetirmeklik dogry Kurana garşy durmaklyk bolýar. Ozam gynansak-da şu senf adamlar näme etýärler? Awwal Kurana rüju etmeýärler. Awwal bir näme etýärler? Görseň barahym, oňça taryha rüju etýärler. Hop aga, min eýne ta'khuzuna dinakum? Şolardan soramaly zat şi, ki siz diniňizi nirden alýaňyz? Aýa siz diniňizi taryhdan alýarsyňyz. Hop taryh eger Kurana ters bolsa, biz näme etmeli? Sen hadys diýip duran zadyň gelen täze, oň öwrüni ardyny kesigli, gelip sen hadys diýip duran zadyň Kurana ters gelse, biz dinimizi nirden almaly? Şu wagt ähli sünnetiň özünde usul şaşyda ýaňky bir däne mahsus hadis bar. Nebi aleyhisselamyň özi aýdypdyr. Ki her wagt ki meni Muhammed Mustafadan aleyhisselamdan size bir hadis ýetdi diýipdir. Ey ummatym diýipdir. Pygamberiňiz şeý diýip aýtdy diýipdir, diýipdir. Pygamber alakam şony kabul etmän diýipdir. Näme ediň diýipdir. Fa'riduhu ala kitabillah. Şoň Kurana arz ediň diýipdir. Fema wafaka faqbiluhu. Kurana muwafyk gelen hadisi kabul ediň, ýogsam red ediň diýipdir. Onam ştaýda wagt diýip pygamberiň hadysy diýip bize getirilýän kep Kurana ters bolsa, kenara oklanýan bolsa, waý bahar ol taryhy ke gelip Kurana ters bolsa. Onam bu taýda ýene bir sorag bar-da, aýa bolarmy ke pygamberiň aýdan kebi Kurana ters bolsun? Hiç wagtda boljak zat däl. Ýöne gürrüň şuň üstünde, şu hadys diýip duran zadyň adamlaryň üstünden gelýär. Şu hadysyň senedi bar, zeýif diýýär, seýi diýýär, muhtelif halatlary bar. Şol hem Senet taýdan barahym aňyrdan gelen hadis barahym gowaty bar dogry bolmany Kurana ters gelende bir näme diýýär? Pygamber ki Hudaý tarapyndan ters geplemeýär. Şol hadis riwaýat eden adam. Şol hadisi we dogrusyny rowaýat etmepdir. Munafyk müşrik bir zat müşrik şu suratyny barahym şuny şu suratyny rowaýat edip Kurana ters görkezipdir. Hatda o-da biziň şu wagt hadisi kitaplarymyzda dykgat o-da bir däne ulakan ragam aýtjakda. Biziň şu wagt hadisi kitaplarymyzy şu hadis diýen zatlaryň özi dogrumy ýa egrimi hakynda gürrüň etmek bolanda biziň muhaddislerimiz barahym 500 müň neferiň muhaddislerden 500 müň nefer muhaddisleri bala paýyny edipdirler. Şu kim, enesi kim, atasy kim, dogany kim, özi näforym, näme işleýär, nireçi, şular guwwat taýdan, zäf taýdan näforym, şu gadar şuňkine hassasiýet görkezipdirler. O zaman wagty geçiş suratynda hadisi saýlamaklykda şu form bir bonýat goýlupdyr, haýsy bir rowaýaty taryhy, haýsy bir towjihi akly, haýsy bir rowaýaty hadisi ki, şu Kurana ters bolsa, ony bar hem belkul kenara goýmak bolýar. O zaman gynansak-da şu Ilerkileň tonturawlary awwala hadysy hadysy gaýçy etýärler. Ikilenjiden-de taryha daýanýarlar. Wagt ikiden taryhyň, hadysyň bar getiren zadyň Kurana ters bolsa Hudaý sen razy diýip dur-da. Allahdan razy diýip duran adamy ol ebedil ebed razy bolýar. Ondan gelip oň üstünde gürrüň etmeklik şol adamlardan soramaly zatçy min eýne ta'huzune dinekum diniňizi siz nirde alýarsyňyz aga? Biz dinimizi Kurandan alýarys. Biz dinimizi Pygamber Hudaýdan seýi ahadislerinden we fukahalaryň aýdan düzgünine görä aýdýarys. Gel bu gün taryhy gelip barahym Kurana mukabyl goýmaklyk bi ummat islamyň barahym hiç wagtda bir tertibi bolup başarmaýar musulman doganlar. Ha. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Assalamu alaikum. Tamam atıyor. Wa alaikum assalam. Tamam atıyor. Allah kabul olsun tamam olsun. Eşidilýär dedim. Selamat bol, dua bol. Gowmy? Selamat bol. Elhamdülillah. Eşidilýär dedim. Ya musulman dogan, işi torum haýda. Agynda şi gabrystanda şi arça ekmek näjere hajy? Gabrystanda näme etmeklik? Bag ekmek, bag, arça, bag. Ýol. Öde gabrystanda bag ekmeklik. Bag ekmegiň yzynda başga bir gürrüň döreýär. Şonda gabrystana barmaklykdan iki zat niýet diýipdir pygamberimiz. Gabrystana barmaklykdan iki maksat bar. Bir-ä kyýamaty ýadyňa salmaklyk, öljegiňi ýada salmaklyk. We bir-de şo suratynda bar ahym, şu ölüp ýatan adamlara doga etmek. Ondan bäzän fykyh kitaplarda gelen zat, ejazaba etmeklige diýipdir. Emma şu biziň öz türkmen il aramyzda çonki ferhengi Durus debara hem zyýarata gabyr öwredilmeýär. Görseň zenanlara gitýär biziňkilerde. Zenanlara gidipde gabrystanda iýmäne durýarlar. Içmäne durýarlar. Hany gabrystan iýilýän ýerde, gabrystan içilýän ýerde, gabrystan bir tefrih jaýda. Odam ýogsam esli hokmuna gezek galanda fykhy kitaplarda, fetwa kitaplarda ejaza geligli. Emma şu wagt biziň öz il aramyzda, çünki zenanana gidip dur. Zenanana gitdi, onsoň erkekge-de baryp, o taýda sufra ýazyp, gabryň başynda iýip-içip durlar. Şu biziň bag ekmekligimiz şeýle bir günäkärçilige kömek bolýar musulman doganlarym. Onsoň şo taýdan bag ekjek bolsaň öz haýatyny dek aga. Gabrystanda ekme musulman dogan. Hop. Ahunada şi şi şagirtler barda, oglanjyklar barda okatýan. Onam şo ussat şony agaç bilen urup bilýärmi eline çybyk alyp? Aman ussadyň degen agajynyň ýerine ot degmeýärdi. Şu gadar edep-terbiýetden üçinem ussadyň bir syýasaty gerek bolýar saklamaklyga. Şu wagt ataň hakynda pygamberimiziň eden dogasy bar. Allah Tagala diýipdir, pygamberimiz doga edipdir. Allah Tagala ol bir ata iki ogluň uşagynyň terbiýesinden üçin gamçyny gytyryp goýsa Allah şonuň rahmatyny salsyn diýipdir. Sen öz ogluň uşagyňda öýde syýasat etmeseň bolanak, elbetde öz ogluň uşagyňda sen bir bolşa gamçylap gurmaly bolsaň, gurup emmany gögertmeklige hakyň ýok, ertir kyýamat güni tutulýarsyň. Eý şu durduň ussat bolsun, ussada-da şo gadar ejaza bar, bir syýasat etsin. O form Hudaý saklasyn gurup emmany gögerdip emmany çişirmeklik we hasdan has Kuran okaýan oglanlara dagy we aslen dogry däl musulman dogan. Ejaza ýok be form gurmaklyk oglanlara. Bir syýasata ejaza bar ýöne. Ahun ýene bir sowal kömek. Şi hamana meni tanaýarsyň sen Ahun näde men özüm tanadyp oturmaýyn-da. Tanyp durma, men sesinden tanydım. Sesinden tanydım. Awa. Ahunada men seni gawy görýän ahunada. Bilýän, bilýän. Men sen galben gawy görýän. Allahdan gaýtyn muhabbetiň. Ahunada gözde şi hamana bir türkde işläp beren oglanlaryň biri barda. Hawa. Olam şoňa indi bärden oglanlaryň biri dollar iberjek bolýada dollar olam şu taýdan olam ýolagçyda aňryk tabşyranda üstüne pul çekýän bolmaly şi olam şi nähili ka diýip şon sorag boldy-da. Sen şoň üstüne pul çekýä diýme-da. Sen wagty sen puluňy Türkmenistandan ýa Türkiýeden Türkmenistana ibermek bolanda, adam biri araçy bolýa, arada sen şondan el hak alýa diý. Şu el hak almaklyga pul üstüne çekýä diýme. El hak alýa diý hamana 1000 dollar iberýän bolsa, şondan 100 dollar özüne alyp galýa, el hak alyp galýa. Şonda hiç bir irat ýok. Ha, boldy boldy ahun näde. Bolýa Bolýa sag kaka ahun näde. Bolýa kaka. Abat boluň bolýa. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Aleyküm selam we rahmetullahi we berekatuh. Tüwelemeden elhamdülillah we minna Türkmenistançy doganlarymyzda beter öňküden gyzykly bolagly. Elhamdülillah men YouTube'umda ýola düşügli. Hem YouTube'um bardyr inşallah Türkmenistançy doganlarymyzda. Şo taýda muhtelif bölek-bölek gürrüňler namazdan dehetden goýlar. Inşallah peýdalansala maňa-da inşallah kän sogap ýeter. Allah Teala kabul etsin. Göreli. Salam aleykum. Wa aleykum assalam. Alişan gowmy? Elhamdülillah ustad. Elhamdülillah. Köp otyňmy? Allah kabul etsin etikafyňda. Salam ol dua. Salam aleyküm. Wa aleykum assalam. Janyň sag. Alhamdulillah gowum ýagşy bar Gowy elhamdülillah gowy. Jan, Karyjan, soragyň bolsa aýda. Ol o dosy bir ýola salar sen bolmasa şaý men birme wagt aldy. Pälwan sen aýda. Ahun näde gowy dämi hal-ahwal? Gowy alhamdulillah. Salam. Tanydyňmy? Sen Gurbanjan Garasuwmyň? Haa. Gurbanjan gowmy hal? Elhamdülillah. Sag otyrsyňmy? Gowy Hudaýa şükür Allah kuwwat berdi. Anam diýseň. Jan Gurbanjan işiň bolsa. Soragym batda. Hawa. Aýt soraýly. Bilýänmi? Şi kalaly bahalajak ha bahalajak şuň hom bahalajak diýip bar ahim. Her kim muny çärek çärek alyp goýýar-da öýde. Hawa. Hom munda hom munda tükänçä bar ahim bizlere hemle deňde. O tükänçide näme şol getirip dur satyp dur getirip satyp dur aňyrdan bar ahim. Gaýtam bahalamaga beter sebäp bolýar. Nädir muň hokmy? Şerigat näme diýýär şuňa? Wede awwala biz türkmen ile diýmäýin, bitin biziň Iranymyzda şeýle bir ferhengi ke şu form zatlarda hopukmany, darykmany, şu form üsüsine satyn almany bar boljak iş ýok diýipde şuny bir el ele beripde bar ahim bir hemmejigimiz turmuz dessin çekipde bir sabyr etmeklik gerek gynansak-da şu zatlar biz bitin Iranymyzda ferhenkde. Emma şeriat taýdan, hukmy şer'i taýdan haýsy bir adam iki öýünde bir zady alyp goýsa, ýa haýsy bir dükänçy ki bir zat satyp dur, şoň alyp goýmaklygynda ýa dükänçyň dükänini basyp goýmaklygynda bazarda tapylyp duran zat bolsa, ýani bazarda bar ahim tapylman duran zat däl, tapylman durupdyr bu dükänçi oň üstünden Gyýmat galdyryp ehtikar etjek bolup duranak. Bazarda tapylyp dur, millet-de alyp dur. Munda bir men-i şer'i ýok. Ýöne, şu seň aýtşyň ýalak şu zatlar sebäp bolýar gyýmatyň galmaklygyna-da. Bu biziň muňa hakynda gynansak-da ferhengimiz zeýif ýani. Indi şu öýde beň, bir däne beňk alsaň saňa bar üç aýa boljakda hamana. Şony bar ahim her kim üçden, ikiden, bäşden alyp goýupdyr, oňşuja almak gowumy? Şerigatda bir Sen bir ýaňky ýaňky aýtşym ýalak-da o da bir iri bir bidereklige baryp dur. Bir biferhengiň üstünden bir dogry duýgy arada bolmadyk derekli gynansak-da bir bar ahim jamaada bir zadyň bahalamaklygyna sebäp bolýar. Dogry zada däl ýöne hop edilýär sen näme etjek ony? Aw ýene bir sorag adaýyn ussat. Jan Gurbanjan aýda. Şu bir Fezaý Mejazyda bir näçe däne peýç bar. Hawa. Şolaryň üsti bilen dogry ulamalara bir bir tohin etýärler. Oňam bizde dogry eşitmişimiz bar, şu peýçleri diýýär. Seň müdiriýet tutýaň diýip aýtýarlar. Şony bir senden sorajakdym bir näçe däne peýç dogrusy. Şolary aýtman ahym men awal başdan şu Metin Sähnäki men edara etýän. Hawa. Metin Sähnäň peýji bar, şo külle meň elimde. Men şoňa dessur berewli küllen şu hemme bi ehtiramyny şol etsin diýip men aýtýan diýip şolara bolýamy? Bir özüňden özüňden bir sorap gör. Haýdym men aýtdym şeý diýýärler-da. Sen her kim sorasa şuny aýt, Amallahyň şu Metin Senäň pejini öz dogrulapdyr, Metin Sene de bar Amallahyň mämurydy, küllen şoňa aýlyk berýärdi, küllen şol maňa derbes meň ygtyýarymda şo, fakat ulamalar towhin etsin diýip men goýdum şol şu zady. Başga kişi şony aýyp bolýar. Kurbanyň bolýar. Bak Kurbanjan başa soraň barmy? Salamat bol. Bolýar gözüňe döndün. Salam aleyküm. Bolýar Allah kuwwat bersin boljak bolýar. Halyjan sen gowmyň? Elhamdülillah, elhamdülillah, Hudaýa şükür. Gowmy? Jan Halyjan saglykmy? Hawa bir ulamalaryň arasynda da Hawa. Oma ulamalaryň arasynda bir mesele-i fykhy gürrüňli bolýar. Ýarysy dogry diýýär, ýarysy dogry däl diýýär. Hawa. Onam indi şundan indi oň kimiňkini tutmalyk gürrüň bar. Şuny bir açyklap bermeli. Hawa. Sen bir äwel şuny aýt, men soňra sowalam ýuwaş-ýuwaş onam aýtmana duraýyn. Wede sen bähsi mollaýy Gurban Muşdak etipdiň, aýtyp bereýin ýaly. Wede Ýok, şuny aýtjak bolýanym şu Ha. şu bir bir, bir aýdaýyn men bir zat. Şonda rahym ýaňky bir gürrüň bolýar-da, men kän adamdan zat soraýan-da. Aha. Kän adamyň ýanyna barýan. Zadym-da ýok, taryhym ýok. Onam senden-de soragym şu äwwelki. Ýaňy aýa Kuran okyp durdum-da ýaňy, onam Hezreti Ibrahimiň gürrüňi gelýär. Galu bel wejadna abaana leha abidin. Hawa. Sen-de deliliň bolanda bar ahym, sen şony tutma-da, indi palany aýtýar, palany aýtýar, palany aýtýar diýip şu bolmasyn-da deliliň. Şu deliliň bolsun şol Kitapdan aýtýanyň mende bar ahym aýtjak zatlaňdan nänim şada üç-dört däne zat gözläp dun onam şaýatda ýarty adam aýtsyn ki bar ahym sen kary seň niýazy ýok sen meger sen falan bilýän muny falan bilýän muny diýipda şaýat meselen şu wagt bir enerji hesteýden atomydan bir zat sorajak bolsaň hetmen gerekkä ki şoň danyşmendi boljak bolsaň tahkyk etjek bolsaň dagy munda şu wagt şu gözläp duranlara düşündirýända Gözläp duranlardan islegim şu ki, sorag soranlaryny aýny şejere bolsun, bir wagtda biri şeý diýip sorasa, onda näme bolsun, bir zatdan hany keşawerziýen sorajak bolanda, hetmen sen muhandise keşawerzi bolmak gerekýä-da, bir zatda ilim tapjak bolsaň, bir gözläp soramaly-la. On beýle üç-dört neferden sorasaň, özi jogap eliňe gelýär. Hop. Indi owal soragyň näme boldy? Gözel meselen şu wagt Eşari Sabbabaň gürrüňi bar ahym. Indi ýarty diýipdirler şu wagt gelepdir meselen şu wagt diýipdir göze Tatar Haniýany getiripdir, Az-Zahiriýany getiripdir, Al-Hulasany getiripdir we Etabiýany getiripdir, Bezzaziýa getiripdir şular dogry däl diýip. Hop muň özi näme üptadan indi Reddul Muhtar dogry diýipdir, Imam e, Muwatta Imam Muhammed dogry diýipdir. Indi şulaň arasyndan. Indi şu tabagaty fukahaň gürrüňi boljakda. Indi sen şony bir açyklap ber. Onam men bir näçe däne ýaň ustadlaryň sesini eşitdim. Onam indi men olardan da senden sorag sorajak. Bir men şaý wagtynda kärä geldim. Ýöne şu gürrüň inşallah kän mufid boljak gulak asyp duranlara da inşallah. Ýöne musulman doganyň soragy şy. Hanefi mezhep boýunça Hanefi mezhebiň kitaplarynda muhtelif zatlar gelgin. Onuň üçin muhtelif gelen zatlaryň hakynda muhtelif ulamalar-da biri bu kitaba daýanýar, biri o kitaba daýanýar, biri o kitaba daýanýar. Görseň türkmen il arasynda öz men henefi diýip duranlaryň adamlaryň arasynda görseň şu bir mesele hakynda her o bir zat diýýär, o bir zat diýýär, o bir zat diýýär. Hamana bir mesele ki şu wagt sen Karyşan agzap dur, eşare bis sabbaba. Hamana sen şu wagt ettehiýýata durýaň-da, eşhedü en la ilahe illallah diýip etek gaçyrýarsyň. Şu barmak bilen yşara etmeklik sünnetmi ýa sünnet dälmi? Ozam Hanefi mezhebiň kitabynda şuňa haram diýen-de bar. Hanefi mezhebiň kitabynda şuňa dogry däl diýen-de bar. Hanefi mezhebiň kitabynda şuňa mustahap diýen-de bar. Hanefi mezhebiň kitabynda şuna sünnet diýen-de bar. Muhtelif şuň hakynda Hanefi mezhebiň kitaplarynda Gowy gelipdir we fakat muňda gürrüň däl. Şu wagt taam meýitiň-de hakynda, saýmanyň-da hakynda, şu wagt ýüzüň zenanaň örtmekdiň-de hakynda, şu wagt tohuň kökedip gezmekdiň-de hakynda, şu wagt şu sakgalyň-da hakynda, şoňa meňzeş şu arahym muhtelif masalyň hakynda Hanefi mezhebiň öz kitaplarynda muhtelif gowullar geligini Onam sada türkmen il arasyndaky ahunlar-da her haýsy bir zada daýanyp, näme etýärler? Şoňa görä fetwa berip, görseň türkmen il arasynda şu bir mesele hakynda bölek-bölek bolup dur. Onam şuny ýaly meselede bolsa biz näme etmeli? Haman şu eşary biz sababaň gürrüňi. Eşhedü en la ilaha illallah diýse gaçyrdy ýa. Şuň hakynda. Hanefi mezhep boýunça Hanefi mezhebiň fukahalary ýedi tabaga. Biziň ýedi tabaga fukahalarymyz bar. Ýedi tabagaň üç tabagasyna mujtehit diýilýär. Iki jamatyna ashab diýilýär, ashabu terjih bar, ashabu tahrij bar. Ol iki jamat-da aýra. Ozam şu ýedi tabagaň içinde biz Hanefi mezhepde şol beter gözümiziň astyna almaly zat. Şol barahym o-da tabagy evvel barahym, ýaňky barahym ol mujtehidi mutlak bolýar. Soram mujtehidi mukaýýet bolýar. Soram mujtehid fil mesail bolýar. Hop bileki bizden göňde bir mesele. Onda mana eshabu tahrij bar. O-da bize degişikli gürrüň däl. Bäşinji eshabu terjih bar. Altynjyda bar ahim gawi bilen mana akwaň arany parh berýän, ýedinjisde bar ahim hulasa sagyn soluny dogry tanymanda şu kitaplaň içinde bar ahim ulamalaň agzyndan eşden zadyny ýa berlen fetwany aýdyp berýän. Ozam şi hanefi mezhep boýunça türkmen il arasynda haýsy bir adam çyn haka ýetjek bolsa Ýa haýsy bir alymy hökmünde ýalňyşmajak bolsa, näme etmeli? Şol ashabu terjih bar. Hanefi mezhebiň öz içinde her wagt her zamanda ashabu terjihler bolupdyr. Şu ashabu terjihiň terjih beren zadyny öňe sürüp-de, galanlaryny kenara goýmak gerek. Ýöne men şu habarym bardy, türkmen il arasynda görseň öz ijtihadyna görä şu ýaňky eşhedü en la ilahe illallany şeý aýtmak, barmak galdyrmak haram diýip berenler bar. Haliki Allama Şami rahmetullahi aleý Kereddul Muhtarda on ikilenji jeldinden owalky jeldinde ýetmişinji sefesinde men özüm Eshaby terjihden diýip öz şutada iddia edipdir. Hiç kimde şoňa hiç zat diýmäpdir. Şon ýalak alymlar, ulamalar wagtyky başdaky Işaret etmeklik dogry däl diýen keple bir rowaýata-da ters gelýär, deraýata-da ters gelýär diýip, olar kenara goýupdyrlar. Biz şon ýalak ýerlerde şon ýaly Ashabu terjihiň manahy fetwasyna ynam edip-de, galan kepleri ehtiram bilen kenara goýmaklyk gerek ýani. Düzgün şol. Hop. O indi şu göze meselen şu wagt Tatar hanyýaň sahyby meger mundan öňçä geçipdir da, şu wagt Allame Şamiden öňçä geçipdir, dogry dämi? Hawa. Ýa Fetawaýy Bezzazyýaňky mundan öňçä geçipdir da, dogry dämi? Indi şada näçe tane kitap sanapdyr. Indi neçe aňryk pygambere gaşyn ýakyn bolsak, meger ulamalar zat bolmaýarmy, ýa alymrak diýjekmi, ýa hulasa men näme diýjegimi-de bilemok. Indi sen özüň eger men durum düşünip bilen bolsam şoň barada towsiýe ber. Wede gürrüň şuň üstüne wede, Hanefi mezhepde bir düzgün bar. O düzgün şu ki, ol aňyrda ulakollardan bir zat gelen bolsa, şu ulakollaň aýdan kefine bärdäki etekdäkine bir zat diýse, keşi ulakollara ters gelse şo meselede şoňkin kenara goýulýar. Şu wagt sen şu ýaňky eşana dogry däl diýen kitaplar barda seň arada. Şu eşana dogry däl diýenleň mukabylynda kim dur? Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň kowuldy. Ondan soň Ymam Muhammet rahmetullah kowuldy. Wagty keştade eşany bis-sebbabada, wagty ki Ymam Azam rahmetullahyň özünden kowul bar, özi mu'teber kowul. Ondan bärde-de bar ahim Ymam Muhammet rahmetullah şony tesrih edip, Ebu Hanife rahmetullahi aleýh, şu eşara etmekligi bar ahim sünnet diýip şony fetwa beripdir diýip dur. Bärdäki fukahalaryň keplerine näme diýilýär? Teferrudat diýilýär. Şo derekde kenara goýulýar. Ýa hamana şu wagtda Ibn Humam rahmetullahi aleýh, Ibn Humam rahmetullahi aleýh Taryban ýedinji garynda adamsy. Hanefi mezhep boýunça şoňa mujtehid fil mezhep diýilýär. Mezhebiň içinde mujtehid şo. Emma şol mujtehid fil mezhep näme edipdir bilýäňmi? Gelipdir tarawaň hakynda bir ijtihad edipdir. Tarawaň sekiz rekady sünnet, galan on rekat mustahap diýipdir. We şoň kefin ijtihady bar ahy näme edipdirler? Kenara goýupdyrlar. Näme diýip? Ymam Azama aýdan ters. Ymam Muhammede ters. Ymam Ebu Ýusufa ters. Belki külli ummete ters. Kasym ibn Kutlubuga rahmetullahi aleyh üstady näme diýýär? Ymam Ibn Humam şoň öz ussady da indi. Kasym ibn Kasym ibn Kutlubuga rahmetullahi aleyh meň bilşimde türkmen. Şo näme diýýär? Meň ussadymyň diýýär, on ýerde teferrudy bar diýýär. Ýani meň ussadymyň on ýerde ýalňyşan ýeri bar diýýär. Ozam şo taýdan haýsy bir ähli tahkyk, hatda haýsy bir eshaby terjih, haýsy bir adamyň şo men terjih berdim diýip Ol mujtehid mutlaklaň, aňyrdaky ýatanlaň aýdan kemine ters gelse, şony ehtiram bilen kenara goý diýýär. Ştada-da düzgün şeýle. Şu wagt sen şu aýtýan kitaplaň içindäki gelen gowular bar ahy. Ol aňyrdaky mutun iki mutun bolupdyr, ýa şoňa şol ullakan fukaly bolupdyr, şolaňka ters bolmak derekli şony kenara goý diýýär. Ha, sahibi sahibi hindiye. Sahibi hindiye diýipdir. Indi taammiýetiň gurrugyny indi bi. Ýaňky metlep şu ha, ýöne fakat meselesi fark etdi da. Indi men indi sahibi hindi diýipdir. Wa in ittaq wa in ittakhadha ta'aman wa in başla wa wa la yubahu ittakhadha ziyafat Fi aýýam fi thalathati aýýam fi aýýam al-musab fi aýýam al-musiba diýipdir, leme? Ýöne indi göze şada mubah däl diýipdir. Ýöne diýipdir wa in ittahaza la ba'sa bi akli minha diýipdir. Bi akli minha diýipdir. O da indi bir şada şey diýipdir. Om o tada Allame Kerderi diýipdir. Indi men özüm o tarapdan da okaýyn indi ýene-de. Allame Kerderi diýipdir, näme? O tada Fetawai Bezzaziyede näme? O da diýipdir, şony iýseň de diýipdir, mekruh diýipdir. Indi üstada indi Allame Kerderi indi şo ýanky tabakatdan indi bir ýokardamy zat derejesi ýa sahibi şol hendiýe o zat bolýamy? We de El Fewaidul Behiyye El Fewaidul Behiyye ýaňky Allame Leknewi rahmetullahi aleýh Şoň Al-Fewaidül Behiýäň galyben on sekizinji sefesindedir. Şaýat sefeni ýalňyşsam öýe barsam, saňa men mekdebine äkiçekde ibereýin. Allama Kerderi rahmetullahi aleýhiň magamyndan, menziletinden gürrüň edip bar ahym, şoň derejesini bir has bir gögüň galdyrýar. Oň Sabe Fetawaýy Hendiýeden muň makamy gögünde. Şoň Fetawaýy Hendiýäniň özi bir adamyň ýazan zat däl. Muny bir ulamalar üýşüp bar ahym şol Orangzeb Alamgir rahmetullahi wagtynda ýazylan kitap-da. Bir mejmu bolup ýazylypdyr, emma ondan bärde ulakan-ulakan fukahalar bar, şoň derejesi bar ahym ondan göňde ýaly. Şo taýdan oň aýdan kefini kenara goýdy. Ýa-da ştada ýaňky Fatawaý Mahmudiýe Zahedan bar. Fatawaý Mahmudiýe Zahedanyň sen awalky jildini alyp görseň, we şoň içinde bar ahym mahsus taamyýetiň hakynda gürrüň edipdir. Şo palança kitapda iýmekligiň dogry däldiginiň hakynda muhtelif elfazlaryny getiripdir. We şu tahkyky şo zamanda bar ahym Hindustanyň ulakan fukahalarynyň zatlaryna arz edipdir we körkezilende şyň şform ýazypdyrlar, men-de şundan gowrak ýazyp biljekýä diýen kep aýdypdyr. Galyben Enwer şa Keşmir rahmetullahi aleý şolaň birisi diýipdir. Oňa aýtjak bolýan bar seždada, ýagny Allama Kedir rahmetullahi magam menzeleti sahabe Hindiýeden manahym ben meratep göňde ýa. Aha. Şo Hop. Ondan, Başla. Ondan, ondan sonra şoňa iýmeli diýip başga ýaňada gürrüň gelen huzura zehniň barmy? Iýmeli Iýmeklige ejaza bar. Iýmäne ejaza bar diýip la be'se diýip gürrüňi barmy? La be'seň gürrüňden ejaza diýip. Eger ferezen wede, eger ferezen şunaň şu iýseň aýby ýok diýen ýerini millete aýtmaly bolsa, öwünçek şuna şu fetwaň öwün millete aýtmaly. Öwünçek we la ýubahu ittihada ziýafe geligri. Bile millete, aý millet siziň şu bişirmäňiz dogry däl, munyň dogry däl diýip aýdanakla, aý bişirsene iýseň aýby ýok diýýär. Sen öňçä bir zady bişirmeliäniň dogry, eger şo şo kitapdan aýtjak bolsa diýýän-da. Şo kitapdan aýtjak bolsa, öňçä sen milleti bişirmeliä dogrulygyny, dogry däldigini bir aýt. Aga şerigat boýunça şu mekruh tährimi falan falan, sen şerigat boýunça dogry däldigini aýt. Eger aýtjak-da bolsaň öňçä şony aýt, ondan soňram iýmekden soň gürrüň etmeli. Bula gynansak näme etýär bilýäňmi? Millete ol Bişirmek zadynyň dogry däldigini aýdanok, bişirilipdir, aý indi bişirilen soň iýseňde aýby ýok diýen kişi bolýar. Fetwa aýtjak bolanda öňünden aýtmaly, ne ahyryny aýtýar. Hop, Bezzazýan gürrüňi Jan. Bezzazýan gürrüňi we yukrahu ittihada ta'am fi ýewmil awwal we selas diýipdir. Ony we ba'del usbu' diýipdir. Berekella. Usbu' diýdigi näme diýdi bolýar? Ýedi günden soňram diýip aýtdyk. Indi şu meseleniň hemmesi şamyl bolýarmy? Parh etmeýär. Ýok, hol hol gün bir klip gördüm-de, onda damyllalaň biri diýipdir, Hillemi hiç ýaňada gelen nädir diýipdir. Meselen falan indi meselen şaýat bar bolsun, ha ulamaýy Dýubentden şaýat galan bolsun, Hindustandan, Pakistandan hillemi. Emma indi şaýat ýarty adam indi olar kabul etmeýär. Hop, onda nezer muhterem diýeli, hop. Indi ştada Bezzazi diýipdir we ba'dal usbu, şindi şu ba'dal usbu ştada nokta goýupdyr, näme şu başynda Reddul Muhtar şi. Dogry. Onda ştada fi fi ýewmil awwal we selas diýipdir, ştada nokta goýupdyr. We ba'dal usbu'i indi şuň Fetawaýy Bezzaziýe gyrypdy bolarmyka ýa-da Allame Şamyň özi aýdyp duranmyka bu gürrüňi? Tajaý ki men ýadymda bar, Fetwaýy Fetawaýy Bezzaziýe-de şo bar. We-de Karyjan bir gürrüň bar ştada. Biz Mejlis Fykhy Çynarlyda şuň üstünde gürrüň edemizde, üçi, kyrky, ýüzi ýylyň üstünde gürrüň edemizde, şo taýda ulakan bir bähs geldi. O-da şu gözde, o taýdan geldi, Ve in ittehada taamen lil fukara kâne hasenen. Garyplara taam bişirse aýby ýok, ýöne ve la yubahu ittihadu ziýafa ve yukrahu ittihadu ziýafa. Zyýafat tutmak öllençiligem dogry däl, Emma taam garyplar üçin-de dogry diýdi. Onsoň şo-da ullakan gürrüň şo-da bäs etdik. Aga, zyýafat näme, manaň sadaka näme, bilýäňmi? Sadaka hut sadaka diýen zatlar sen manaň garyplara eltip berýärsiň, temlik etýärsiň, meseňki diýip aýtýarsyň. Zyýafat diýenler şo zada manasy çykdy aga. Zyýafat zaýfdan alnypdyr. Zaýf diýenler seniň aý, milli, bagyşla, Ölýärse ölüme men sadaka berjek diýip, milleti sen aýy bolsun, gyrky bolsun, ýüzi bolsun, 35 bolsun, 75 bolsun, şu milleti çagyryp iýdirmekligiň özüne ketap zyýafat diýipdir, bilýärsiň. Ozal eşitadi bar ahim sen Bedir usbu görenden soňram haýsy bir wagt her zamanda biz ölimize sadaka berjek diýip milleti toý ýalak çagyrsak şuňa zyýafat diýilýär serahadan tesih bolupdyr we ýukra ittihazy zyýafa Mejme fykhy Çynarlyda şuňsuna has gürrüň edip bolýar onda diýip goýdular şuny ýöne gynansak-da Saramyň fetwasy üýtgedi daýy. Özi ustaz bu tada bar zyýafat gelmepdir ha we yukrahu ittihazat taam gelipdir ha bu tada-da. Parh etmeýär o da sa diňe şu kitap däl-de we yukrahu ittihazat zyýafat da kitaplarda gelgilda. Ondan sen şu ýaňky tarapynda bar bu sefesinde ýa zyýafat da bar. Ýöne indi ittihazat taam ittihazat taamyň özünde gürrüň edipdir da indi bu tada Bazazi şeý diýipdir diýip taamy da ittihazat taam da gürrüň. Indi şu tada ol o bende huda gürrüň berende bar ahym ony näme diýipdi? Indi maňa jaýy sual bolupdyr, ha men şuňa indi kän gözläpdim, onam indi näme, sorag soraýyn, şu zatlar maňa mubhem bolupdy-da, açyklamaga. O in ittehade taamen lil fugarai kana hasanan şuň edamasynda bar ki, muň gürrüňi ýok. Bilýäňmi? O tada we ýukra ittehade taam diýipdir, onda munda-da gürrüň bar. Indi ittehade taam boljak bolsa, garyplara-da tutsaň onda şuň şuňa gürrüňe girjek ki. Ýöne indi o tada o diýip dur, onda açyklap berip dur diýip bolupdyrmyka özüniň? Berekella, o-da bir am hukmy ki, şondan bir zady has edipdirler. Bilýäňmi? Bir am hokmy kaňa taam ölä pişirjek zat çek ittihat zyýafa bolsun taam pam tagat taam bolsun şular dogruda hä eger garyplara pişirilse şo şondan has edilipdir da fakat şu taryşyň häki birde bir zat bar öde şol ahun agy kesen şondan edda etýärsiň ahy bilýäňmi şol ahun agy kesen şol palan diýip aýtýarsyň o kim bolup oturyşy ola Ibn Humam da red etdi kim o Şol ahun ikiden şony istidlal etdiň şu wagt, şoň gürrüňini men-de eşitdim. Olar toýdan soňra tomaşa olakdan soňra hoşa, Ibn Humam rahmetullahi aleýhi özi Hanefi mezhepden mujtehid fil mezhep bolupdy, şoň-da kebini red edip otyr olar. Otam ol o derejede däl kim, onuň kebi küllen istidlaly zady gaty ýalňyş ýani. Gaty ýalňyş. Eger sen dykgat eden bolsaň bar, başga-da türkmen idarasynda bir ahun agalaň biri bar. Men bir wagtda onuň bäs etmäne baramda, o näme diýýär bilýäňmi? Sesi-de mende bar. Men diýip, Ibn Humamyň kebinde diwara urýan diýip, Hudaý saklasyn. Sen bilmeseň, eşidendirsiň, eşiden däldirsiň. Eşitdiňmi şo gürrüňi? Eşitdim, eşitdim. Hä, oň özi şul adamdan Damasda tutdum, ol bende Huda beren, özi beren men. Ondan sonra o bende diýdi, onda men diýdim, şeý diýipdir diýdim, ussat diýdim, sen deliliň näme diýdim şoňa diýemde, onda sen seň deliliň näme diýdi. Men diýdim, damla diýdim, ştada diýdim, Kitap şeý diýip dur diýdim. Onda diýdi, men Tabakaty Fukahany gürrüň etdim-da. Onda o, o bende diýdi, men şo penjomi bolsam näme diýip-da, onda diýip-da, men diýdi, Allamy Şamydan ýokar-da diýdi, men diýdi, on mende, aý bolýa onda diýagan damulla, men hiç zat diýmedim-de diýdi, men hiç zat diýer ýaly zat goýmadym. Şol adamlar bilen ýekeje ýol hoşlaşyp gaýtmak başga ýol ýokdy sende. Wagty ki bir adam Bir adam ikewede medrekini ähli sünnetden alan adam däl. Bir adam iki ähli sünnetiň elinde okyp barak emma öz medrekini almapdyr. Bu günki gün Hanefi mezhebiň mujtehid fil mezhep diýilip duran adamda özüni şondan ýokary görüpdir. Şol adamdan hoşlaşmadan başga ýoly ýokdy Halyjan. Hoşlaşyp gaýtma. Hop, Halyjan. Hudaý diýdi. Ode. Bäsiň boldumy? Ýok, ýene bir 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 däne bir iki däne jyň bardy. Subhanallah. Eýe ýygnaý inşallah. Hop. Ijazamy? Gaza Allama Rafi diýipdir. Gala Rafi, e? Başga adamda gyn görmesi bar. Sen ýene bir seni gel aga soňra. Aý ahyrjygyn nadaýyn şunu bir haçan men Merzaýa sowal bolup durdy. Munda bir soraýyn sorap sorap tapmak. Aýt soraýyn aýt bilýän bilemok aýt soraýyn. Allama Rafii bu taýda gürrüň edipdir, hillemi, indi şo gyza gabryň ýanyna barmak kän indi zatlardan hadisden zat gelýär, hillemi, bizdeki ähli hadisde, dogrumy? Hawa. Onam kärse adamda zatla bar ahym hadisden bir zat goýýarlar, indi näme, häki mähfilli bir gürrüň aýtdylar-da, näme, Geldi ahun tagsyr, Gawlul mukallid Delilül mujtehid diýip, indi bizde şu ýadymda galyp näme bolup galdy? Şi bir wagt bir zat boldy, eý hadisden bolsa hadisden fetwa berip bolmaýar, hadisden delil alyp bolmaýar diýip. Berekella. Oňam kän hadisde gürrüň gelýär, hillemi? Oňam indi menden ştada bir sual gelipdi indi. Allama Rafi ştada gabryň ýanyna barmak, indi mowzu öwez boldy, külün o bäs tamam. O gürrüň. Gözem wela ýakulu diýipdir, hillemi? Hawa. Wela ýekulu, Ewwela barar gabryň ýanyna aýa Kuran okuýar, tekbir aýdar diýipdir, näçe zat bar, bu gürrüňde hi, gürrüňde dursun, hillemi? Wela ýekulu, Ýa sahibel kabr, ýa fulan, ikzi hajati, ew selha li minallahi taala, ew kun li şefi'an indallahi taala. Bel ýekulu, Ýa men la şerike fi hukmihi ahadan, ikzi hajati, hazihi. Iqdi hajati hazihi wahidan kema halaktani wahidan we yukerriru.